Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Nowruz bayramy münasibetli gutlaw hatyny berdi. Biden Berdimuhammedow prezident wezipesi münasibetli gutlamady. Saýlaw düzgün bozmalary bilen geçirilen ýerki prezident saýlawlarynyň ýygyny Türkmenistanyň merkez saýlaw topary öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow 73 götürüm töweregi ses bilen ýeňi jyglan etdi. Türkmenistanyň 3-nji prezidenti bolmagyňyz bilen baglykda siziň maşgalaňyzda we ýurduňyzyň halkyna şadlykly hemde awadan Nowruz bayramyny ardy edýärni Bidenyň hatyny aýdylýar. Parahatçylygyň we täzelenişiň şu gününe Birleşen Ştatlarda we ýer ýüzüne köp adamlar bu ajaýyp bayramy bellemek üçin size goşulýarlar diýip Biden aýtdy. ABC prezidenti Türkmenistanyň prezidentiniň üstü bilen türkmen halkyny ýiberen gutlawyna Nowruz bayramyňyz gutly bolsun diýip türkmen dilinde ýazdy. Diwanymyň işgärleri siziň ýurduňyz bilen howpsuzlyk babatda umumy maksatlara ýetmek, Awganystanyň terrorçylar üçin gaçybatlygy bolmazlygy hemde metan gazynyň zyňyndylaryny azaltmak babatda umumy maksatlara ýetmäge, şeýle hem biziň ykdysady hyzmatdaşlygymyzy ilerletmek, hazar energetikasyny ösdürmek boýunça bilelikdäki işlerimiziň dowam etdirilmegine sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň mundan beýlekde putulandyrylmagyna sabyrsyzlyk bilen garaşýarny Biden türkmen halkyny ýiberen gutlawyny aýtdy. ABC prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýaňy ýakynna girişen prezident wezipesi münasibetli gutlamady. Şol bir wagtda TDH ABC-nyň dowlet sekretary Antony Blinkeniň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýiberen Nowruz gutlawyny hem çap etdi. Hasada ABC-nyň dowlet departamenti 15-nji martda beýanat çap edip türkmen häkimetlerini ýurtda saýlaw ulgamyny ösdürmek babatda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň teklipnamalaryny berja etmäge çagyrdy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Türkmenistana geçirilen ýerki prezident saýlawlaryna synçy missiýasyny ýibermedi. Şu wagtda çenli Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow esasan diňe awtoritar liderler şol sany Hytaýyň prezidenti Xi Jinping, Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan, Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko, Iranyň prezidenti Ebrahim Raisi, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon we beýlekler gutlaw hatyny berdi. ABC prezidenti Joe Biden Nowruz gutlawy bilen bu sana we goşulmady. ABC-nyň Aşgabatdaky elçixanasynyň resmi Facebook sahypasy Joe Bidenyň Serdar Berdimuhammedow ýiberen gutlawynyň rus we türkmen dillerindäki versiýalaryny Türkmenistanyň dowlet medeniýetiniň terjimesi bilen çap etdi. Hatyň ingliz dilindäki asyl nusgasyny türkmen medeniýetiniň ede ABC daralarynyň resmi web saýtlaryna çap edildi. Türkmenistanyň dowlet ýetirligine köpçüliklerini habar berişleri işleri daşary ýurt dowlet baş tutanlary bilen Türkmenistanyň prezidentiniň arasynda alışylýan gutlaw, minnetdarlyk we gynanç hatlaryny ýerdirli ýagdaýda türkmen halkynyň dikkatyny ýetirýär. Ýöne bir tarap we ýapyk Türkmenistanyň dowlet medeniýeti halkara arenasynda bolup geçýän ýeti wakalar şol sany halk gozgalaňlary, köpçüliklerini protestler, demonstrasiýalar we uruşlar barada asla habar bermeýär. Bidenyň prezidentlik döwründe türkmen we Amerikan liderleri Nowruz gutlawlarynyň başga temalar boýunça hem hatalaşdylar. Mundan ozal geçen ýylyň noýabrynda ABC prezidenti Joe Biden Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow haty berip ABC raýatlarynyň Awganystanyň evakuasiýa edilmegine beren ýardamlar üçin Türkmenistana minnetdarlyk bildirdi. Şondan bir soň geçen dekabrda Gurbanuly Berdimuhammedow Joe Bidena haty berip ABC-da bolan tebigy betbagyçylyk zerarly gynanç bildirdi.